Salam dostlar, doganlarjylar. Şuwat Polşada sagat 2 bolup gelýär. Saat giýje 2 bolup gelýär. Näme üçin muny ýaly giç saatda düşürip otyryn? Sebäbi ertir gaty köp işim bar. Ýetişmerin idim. Biram ertirden soňam ir bilen netip bolsa köpden bäri ardy ötüp ýören bir ýurduma gidip barýan. Oňam wideosyny ýakynda paýlaşarym. Gidip bilsem bir problema da çykmaz diýip umyt edýän. Inni bu video näme hakynda? Polşa gelenme 2 ay bolup gelýär we gelenimden bäri YouTube'da bolsun, Instagram'da bolsun gaty köp sora geldi. Şuňa Polşa nädip gitdiň? Biz nädip gidip bilerdi? Kömek edip bilersiňmi? Şoňaly soralar hemmesi. Soň menem şuňaly video düşürmäni makul bildim. Inni men nähili geldim? Men bärik bir programa üstülen geldim. Programmaň ady ESC, ýagny European Solidarity Corps. Bu näme demek bolýar? Ýewropa Raýdaşlyk Birligi. Inni bu programma diňe Ýewropa ýurtlaryna degişli, diňe Ýewropa ýurtlaryna gidip bolýar. Ýöne geljek kişiň Ýewropa watandaşy bolmagyna gerek ýok. Mesela men Türkmenistan raýaty ýöne geldim. Ýurtdan ýurda ütke, ýa meselem käbir ýurt diňe Ýewropaly ýa käbir ýurt islenok. Aslında men bu programma geçen ýyl tapşyrypdym. Polşanyň Krakow şäherinden kabul aldım, biram Ruminiýadan kabul aldım. Ruminiýa başda maňa türkçe öýdipdir. Soň Türkmenistanyň bilenden soň iptal etdi, cancel etdi. Ondan soň Krakowdaky proýekt çağırdy. Ýöne pandemiýa sebäpli wiza berilmedi. Soň ýatdan çykyp gitdi bol. Bu ýyl Ukraina gezmäne gitdim. Ukrainadan täzeden Türkiýe gelemde birden ýadyma düşdi. Kompýuterden girişdirip öňkü adyma girdim. Hatama girdim. Şuňa 5-6 tane proýekt bar eken, tapşyrystyrdym hemmesine. Belki bagtyma çykar diýip. Soň bir kepden soň mail geldi. Şuňa siz bilen görüşmek isleýär. Sagat beripdir. Görüşdik, zat etdik. Gowurdylar, meni çağırdylar. Soň şuňa wiza tapşyrma ol bul şeýdip wizamy da aldyk, gaýtdyk. Diýem 2 ay bolup gelýär. Inni bu programma näme? Näme diýerler? Maksady näme? Maksady şuňa Ýewropa Birligi, Ýewropa ýurtlar bir ýerine kömek etme, soň şuňa medeniýet, bir ýerleriniň medeniýetini tanama. Meselem nähili zatlar we nähili işler bar. Okuwda okuwçylara kömek. Okuwçylaryň sapaklaryna kömek, ýa sport ornunyna kömek, ýa sadykda, ýa uly ýaşly, meselem öýsüzler bolýar, şolara kömek bolar. Ýa bir käbir kampaniýalarda zat bolýar, olarda meselem kömekçi ýalyk, meselem Photoshop bolar, ýa grafik dizayner bolar. Ondan başga näme? Bahawançylyk bolar. Kelläňiz aklyňyza näme gelýän bolsa, aklyňyza gelýän köp zat bar. Siziň öz uğruňyz boýunça da köp zatlar bar. Meselem näme? Meselem kompýuterden bir okyan bolsaňyz, şoňa degişlem tap bilýäňiz, ýa sport ornundan bir okyan bolsaňyz, ýa hukuk okyan bolsaňyz, ekonomik okyan bolsaňyz, hemmesini şol men aşagdan saýtyň linkini berjek, goýaryn, şoňa girip görüp bilersiňiz nämeler bardygyny. Meselem men näme diýen bärde, men okuwa gidýän okuwdaky okuwçylaryň sapaklaryna kömek edýän, meselem matematika ornundan kömek soraýan bolsalar, matematika öwredýän, ýa käbir sport ornundan meselem tenis oýnaýar, ýa futbol oýnaýar, şolarla wagt geçirýän. Özümem saat meselem 7-9-da gidýän, 10 käçenni, ondan soň boş wagtym kän, bärde başga zatlar öwrenip bilýän. Ondan soň bir şu wagt diňe teň ýeközüňden bärde ziyaret gelen bir topar kişi bar başga ýurtlardan. Biziň şu wagt
proyektimizde men we bir türk we İspanyal biri we. Ondan soň Tunisli biri we, Marokkolu we, Müsürli we. Her ýurtdan ýitgeş adamlar. Hemmetem gowy köp zat öwrenip bilýän täze tejribeler girenme gaty begenýän we bul programma hemme kişiň tawsyrmagyny etleýän, tawsyrmagyny maslahat berýän. Şansyňyz bar wagty tawsyryp galyň. Biram näme tawsyryp galyň diýen, bul programma 17 ýaş bilen 30 ýaş arasynda 30 ýaşdan uly bolan tawsyryp bilen ok. Şoň üçin 30 ýaşa ýetmäken tawsyryp galyň. Hatta näçe ýer tawsyrsaňyz şonça gowy, şonça köp tejribe, şonça köp zat öwrenirsiňiz, Ýewropany görersiňiz, täze adamlar, täze medeniýetler gaty gowy. Başga näde düşündirjem bilemok. Inni bul programma nähil tawsyrmaly? Men aşagda linkini goýaryn, ýa-ni aýdypdym. Linka girýäňiz, registrasiýa edýäňiz, soň şu taýda isleýän zatlaryny terejistiriň, isleýän zatlaryny doldurýaňyz, näme isleýän bolsa şoňa görä doldurýaňyz. Esas etmeli zadyňyz sizi proýekde aljak kişiň esasy dykkat edýän zady CV-ňiz, biram motivation letter, ýagny höwüslendiriş haty. CV-ňizi Europass formatyny doldurýaňyz, Europass formatyny doldurýaňyz, Google'a ýazsaňyz çykýar, şoňa görä doldurýarsyňyz. Ondan soň motivation letter'da da höwüslendiriş hatyna da nämeler edip bilýän, näme hobiň we nämeler gowurýan, siz bäri geleňizde nämeler edip bilersiňiz, nämelere kömek edip bilersiňiz. Gowda atmalar, garşy tarap okanna, şular bize gerek adam gelsin, kabul edeli, diýmeli. Biram zat hiç edip bilmejek zatlaryň ýazmaň sebäbi eger kabul etseler, size birinji haty berýärler, şuňa sizden görüşmek isleýär diýip, soň 40 minut, 1 saatlap kompýuter arkaly, online arkaly ýüzbeýiz görüşýäňiz. Sonra zat bilmändirmeler, edip biljek zatlaryňy daýdyň. Nämeler gowurýan bolsaň, nämeler edip bilýän bolsaň, şoňa görä ýazyň. Ondan soň başga 17-30 ýaş arasy bolan, onu aýtdym. Näme esasy gerek zatlary aýtdym. Men näme üçin hemme zady bir aýdama, aýdasym gelene aýdyp bilerim. Ýöne bu kän zady bolmaýar, bizde şuňa zat bolýar, zappa. Hemme zady taýýar isleýär. Alma biş, aglyma düş. Hemme zady taýýar isleýär, soň on gadyry bolanok. Siz özüňiz gözleşdirseňiz, internetden gözleşdirseňiz, gadyry has gowy bolar. Men özüm şoňa atlaýatdym. İlk başta Instagram'dan öňüme çykdy, bir taşyrt, bir türk taşyrtdyr, soň özüm okaşdyrdym, gözleşdirdim, soraşdyrdym, şoňa taşyrdym. Ondan soň siziň hem şoňa taşyrmaňyzy isleýän. Hem özüňiz üçin hem has gowy bolar. Soň näme üçin taşyryň diýen gaty gowy, gelenme gaty begenýän ara häzir aýtjak. Näme sizem şonu saňladyrsynız. Dogry diýe belirgen ýerdiňiz. Sizden hiç pul çykanok. Seredin, viza pulu, proýekta garşylaýar. Ýol pulu, hatda aňyrda ulanjak taksi puluňyz. Bäri geljek, ýurda geljek, haýty ýurt kabul etse şoňa geljek samolyot puluňyz. Soň aeroportdan proýektiň boljak ýeri, şoňa gelýän saňyz ýol pulu. Ondan soň galjak ýeriňiz, mugut, galjak ýeriňizden köplenç öýde galýaňyz, ýekije komnatda özüňiz. Meselem men şu wagt 3 komnatly öýde galýar. 3 kişi, her kim bir komnatda. Diňe kuchnia, tualet, banya şolar belirlenýär. Galan komnatynda hemme zappa ullakan komnat gatgowy. Ondan soň nahar puluňyzy berýärler. Hatta meselem men okuwa gidýän, okuwda naharmy öýlenligimi iýýän. Mut. Soň galjak ýerine aýtdym.
Galjak yerinde transport, meselem awtobus ullanýan bolsaňyz, awtobusyň puluny berýärler. Meselem men bärde öz tigirmem bar, öýüňe tigiri bar, onu ullanýan, awtobusa ullanýan. Ondan soň her ay sowgalga pul berilýär. Ol sowgalga pul haýsy ýurda kabul alan bolsaň, şoňa görä üýtgeýär. Şo ýurdun ekonomikasyna görä üýtgeýär. Käbir ýurt 200 euro, 300 euro, 400 euro, 500, 600 euro berenler bar. Ondan soň strahowkaňy edýärler. Meselem men geçenne dişimi ağrýady, gitdim, dişimi oňartdym, menden hiç pul çykmady. Aýdysmýarlar, şo belki ýadyma düşmeýän atlaryň badyr ýöne. Sizden hiç pul çykanok. Nähili pul çykar? Ay bärik gelip paşsalar ýa ýaşajak bolsaňyz, ay her gün keýip etsek bolsaňyz, başga ýurtlara, başga şäherlere gezek bolsaňyz, ondan pul çykar elbetde. Ýöne bulan size berýän puly hemme zadyňa ýetýär. Men hatda şo gelenler hiç özünden pul çykaran ýadyma düşenok. Berýän pullary men geçenne 4 san ýurda gitdim, 4 san Ýewropaň ýurduna gitdim. Şulaň beren pullaryny ullandım, özünden pul çykmady. Ondan özüňe pikir edäýin. Ondan soň enni aýtjak zatlarym köpdir bolan şu wagt hem sagat 2 bolup gelýär. Ukymam gerek belki ýadyma düşmeýän zatlarym bar bolup biler. Aýyplaşmaň. Şda öňüme biraz zatlar ýazypdyryn, şo ýazan zatlaryň hemmetine aýtdym. Nähili tapşyrmalaryny aýtdym. Linkini goýjak, linka basýaňyz, registrasiýa bolýaňyz, Ýewropa CV-ni taýýarlaýaňyz. Ýewropa CV-niň PDF şeklinde bolmaly. Soň höwetlendirýär hatyňyz bolmaly. Başga 17 ýaşdan uly, 30 ýaşdan kiçi bolmaly. Olan isleýän zady birazjyk sizde şo zady görmeliler. Olam esas nähili höwetlendirýär hatyňyz biram ikinji etapda sizden gürleşende sizin nähili gürleşiňiz. İngilizce köp ýurt İngilizce isleýär. Ýöne käbir ýurt hiç İngilizce isleýän, birazjyk gürleşip biljek derejede bolsa bolýar. Täbi bärik gelemse İngilizce öwrenip bilýäňiz. Meselem Germaniýada birazjyk nemesçe isleýän bolup biler. Men Polşa geldim. Biraz İngilizce bilsen, soň Polşanyň dil biraz orçça bilen biraz ýakynrak, biraz orçça bilsen bolýar diýdiler, kabul etdiler. Ondan soň başga näme aýdyp bilerin? Hemmäňiziň tapşyrmaňyzy maslahat berýän, kim tapşyryp bilýän bolsa şansyňyz bar bolsa tapşyryň. Munýala pursaty tapdyrmaň. Gatwy. Mut Ýewropa. Bärik işleme sagatyňyz belki günlük 3-4 sagat işleýändiňiz. Biram 6-njy wagtyňyz boş. O hepde içem belki 3-4-5 sagat işlerden galan günüňiz boş. Soň hepde soň bärde Ýewropa Schengen wizaňyz bar. Isleýän ýurda etlen Schengen ýurdunda gidip bilýäňiz. Meselem gidin 5-nji gün agşam gidin Germaniýa. Otgun 20 aýdyň agşam. Başga näme isleýäňiz? Ondan soň her ay ondan daşary ekstra 2 gün dadyňyz bolýar. Boş günüňiz bolýar. 2 güni ullanyp bilýäňiz. Meselem ol 2 günem diňe şol aýda ullanmagyna gerek ýok. Meselem proýektiňiz 8 aýlyk bolsa, 8-nji aýda hemmesini birikdirip ullanyp bilýäňiz. Meselem belki isleýändiňiz 8 aý men işlejek, diňe hepde soňlam ullanjak we 8 aýdan soň 16 günüň bolýar. Her ay 2 güni hataplasam 16 günüň bolýar. Men 16 günläp başga bir Ýewropa seýahat etjek, Ýewropa ýurtuna seýahat etjek diýseňiz, onu ýarlam edip bilýäňiz. Gara pursatdan doly. Men gelenme gaty begenýän, gaty köp adam tanydym, medeniýetini öwrenip otyryn. Şu adam köp kişilen tanışýan, gaty köp tejribeler bolýar. Bärdäki şu aýtmaga sözlerime metenok. Özüňizem gelseňiz görürsiňiz. Başga
Gara sonýalyk inni şuna özüňe taşyrdyryň, şul program hakynda näme soraňyz bolsa kommentariýa ýazyp bilersiňiz. Hemmetine jogap bermäne çalyşsak, eger bilýän boldum hemmetine jogap bererim. Boş goýmarym soraglaňyzy. Soraň çekinmäň. Elimden gelen kömegi ederim. Ýöne gaýrat edip şunýalyk şutak näme ýazaýyn, butak näme ýazaýyn diýmäň. Aýdyşma registrasiýa edýäňiz gözleşdiriň. Kynlady ýok. Men edem bolsam sizem edersiňiz. Kim görýän bolsa sen edersiň. Şoň üçin etmäň. Çekinmäň, eger zadyňyz bolsa da şunýalyk gaty bilmeýän zadyňyz bolsa soraň, jogap bererin. Ona näme? Sagollaşaly. Netip bolsa Ýewropa ýurtlaryndan, Polşa ýurdundan şunýalyk täze videolar gelip durar. Başga da şunýalyk vlog şeklinde videolar gelip durar. Menem ýataýyn onna. Giýsol erter ýerden 7 turmaly. Saglyňyzdan tapşyrjaklara şu wagtdan köp şowluklar ardyp edýän. Inniki videolarda görüşýänçäk. Hoş sag bolun.